Berkarar döwletiň bagtyarlyk döwrüni binýad edip, halkyny ak ýollardan ak ertirler alyp barýan gahrman arkadamyzyň tutumly işlerini, halkymyzyň rowançly günleri, makfatly menzillerine gowuşýar. Milliligimizi, däpde suwlarymyzy, gadim we müdimi mirasymyzy halkymyzyň genji hazinasyndan, ruhy akabasyndan sysyp alyp, synugat derejesine götürip dünýä medeniýetine goşan kökümini goşýan gahrman arkadamyzyň işleri ýagty günlerimiziň göz başydyr. Oğuz Xanyň 8 burçly ýyllygyna garaşdyr. Hemişelik beýtarap Türkmenistanyň milli buýsançlaryny, belent derejelerini jemläp, döwlet tugrusyna öwren halkymyzyň mukaddeslik nişanynyň merkezi kökümine de hut bedewatyň gelşikli keşfiniň saýlanyp alynmagyna da şuňur many mazmunmadyr. Döwlet nişanlary döwletiň ýüzi, halkyň kalby, milletiň ruhy ahwaly. Bugun Türkmen halky bedewatlyk halkymyny, berkarar döwletiň bagtyarlyk döwrüniň ýalkymyny, öz milli buýsançy, ahalteke bedewiniň keşfini, döwlet tugrusynyň görküni, örküni, many mazmunyny urdy. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni arkada prezidentimiziň taýlasy bilen halkymyzyň asyrlar aşyp gelýän atşynaslyk ýolguly döwrewap derejede ösürilýär. Günden güni milli liderimiziň taýlasy bilen arasy ganly ahalteke bedewleriň baş sanyny artdyrmak, olaryň tebigy renkleriniň özgörüşlügi, hemde atlaryň gelip çykyşlary bardy, alimler bilen ilmi işler alyp barmak. Şol bir wagtyň özünde atşynaslyk däpleriniň ösürilmegini öpüşine diýen ýokary derejeli şertleri öğretmek meseleleri döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň birine urilýar. Taryhyň gatyny altyn harplar bilen ýazylan wakalaryň ýetgidirligine sersalanymyzda, gahrman arkadamyzyň taýlalary bilen ahalteke bedewleriniň şan şöhratynyň arşa galmagyna we bütün dünýä ýaň salmagyna ýerine ýetirilen uly işleriň rowançlyklara betdenliginiň şaýady bolýar. Gahrman arkadamyda türkmen atlarynyň goralyp saklanmagy, köpeldilme bardaky kararlary gol çekip, bekişli bedewleriň hak gorsary boldy. Mehriban arkadamyzyň taýsir taýlasy bilen bolsa, türkmen bedewiniň milli bayramçylygy bellenilip, dawraly wakalary ötkoşýar. Hafta orsy bedew bayramçylygyny belleýän döwlet hökümini ýurdumyzyň dünýäde awray barha belende göterilýär. 2009-njy ýylda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow tarapyndan yglandylan ahalteke bedewleriniň halkara gözellik bäteşigini, hemde şekillendiriş we amal haşam synawatynyň eserlerini bekişli bedewleriň gözelligini beýan eden ustad halyçylaryň, dergärleriň, suratkeşleriň we heykeltaraşlaryň arasynda dörejilik bäteşiginiň ýeňijilerini syýlamak dawrasyny geçirmek bolsa däwe urilýar. Her ýyl ýetgiderli geçirilýän bäteşiň ýeňijileri bolsa, gymmat bahaly sowgatlaryň eýeleri bolýar. Aşgabat atçylyk sport toplumynyň durkunyň täzelindigi, hemde Balkan, Daşowuz, Lewap we Mar welaýatlaryna häzirki döwrüň talaplaryna dogruly gelýän atçylyk sport toplumlarynyň gurulyp ulanmagy berilmegi, edil watanymyzda atçylyk synawatyny ösdürmäge ýardam berýän buýsançly wakalardyr. Bu binalarda bolsa häzirki wagtda bekişli bedewleri köpeltmek, teýitlemek ýaly işler bilen birlikde ýanky we güýtke at şapşyk möhümlerini bolsa, at şapşyklar ýetgiderli gurnalýar. 2007-nji ýylda döredilen Galkynyş milli atysynnak oýunlar topary türkmen bedewlerini dünýäde dawrlandyrýar. Bu topar iri halkara bätleşikleriň we sirk synawatynyň festiwallarynyň awraýly bayraklaryna enşemegedek münasip boldy. Bu toparyň şöhratly wakalary bolsa her bir türkmeni buýsandyrýar. Milli liderimiziň başlanýyjy bilen 2010-njy ýylda ştab kwartirasy Aşgabatda ýerleşýän Halkara ahaltik atçylyk assosiasiýasy döredildi. Ol geçen gysga döwürde arasy ganly ahaltik atlaryny ösdürip ýetirmek, atçylyk sporty üçin ýokary derejeli çapywarlar taýýarlamak, şeýle alim ipboluklaryň we beýleki hünärmenleriň sanyny artdyrmak boýunça iş alyp barýan bir näçe atçylyk kärhanalaryny özüne jemleýän awraýly gurama urilýar. Häzirki döwürde assosiasiýanyň düzümine dünýäniň 30-dan gowrak döwletiniň ýuridik we şahsy agzalary girýär. Elbetde bu şanly wakanyň bolup geçenine 10 ýylyň geçenini nazar aýlasak, şöhratly wakalaryň biri türkmen bedewiniň şanyny geçirilýän şanly wakalaryň buýsançly prototlaryny şaýatlyk edýär. Aşgabatda geçirilen Halkara ahaltik atçylyk assosiasiýasynyň 1-nji mejlisinde hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow onuň prezidentligine saýlandy. Ştab kwartirasy Aşgabatda ýerleşen Halkara ahaltik atçylyk assosiasiýasy häzirki wagtda durly ýurtlaryň arasy ganly ahaltik bedewlerini köpeltmek, bu tohumy kämilleşdirmek, onun ajaýyp tohumçylyk we sport hiýasatlaryny ösdürmek bilen meşgulanýan atçylarynyň özara gatnaşyklarynyň netijeli meýdançykyny urilýar. Assosiasiýanyň işi atçylyk ösdürmekde, hünärmenleriň arasynda netijeli hyzmatdaşlyk üçin oňoýly şertleri öğretmäge, özara bekbetli tejribe alşmagy,
Dünyada bekişli bedewler giňden wagt etmäge, birinji nowatda bolsa, dünýä medeniyetiniň ajaýyp gudrat hökmünde ahalteke bedewleriň tohumyny aýawly saklamaga gönükdirlendir. Bularyň hemmesi rawaty öwürlen bekişli bedewleriň hakykat jan koýary, Usvat Atşynas, Assosiasiýanyň prezidenti, Türkmen döwletiniň başlygy tarapyndan kesitenen Halkara Ahaltek Assosiasiýanyň esasy wezipelerini hataryna durýar. Assosiasiýanyň mejlislerine her ýyl dünýäniň durly ýurtlaryndan köp sany wekiller gatnaşýarlar. Daşary ýurtlardan we Türkmenistanyň assosiasiýa agza bolmagy isteglerýän idara görnüşli, hemde şahsy taraplaryň sany barha köpelýär. Bu orta dünýä halklarynyň bekişli bedewlerimize bolan sevgisiniň aýdyn suwtnamasydyr. Hormatly prezidentimiň ýol başçylygyndaky assosiasiýanyň agzalarynyň sanynyň artmagy, olaryň ýalaşykly işi, türkmen halkynyň milli baýlygy, umumadamzat gymmatlyklarynyň genji hazinesynyň bakatyna ýetip bolmajak goşundy bolan ahalteke bedewleriniň şan şöhratyny hasam artdyrmak boýunça işin gerimini epesli giňetmäge mümkinçilik berýär. Assosiasiýanyň her ýyl türkmen bedewiniň bayramynyň umsirasynda geçirilýän mejlislerine, onuň işiniň netijelerini hemde hyzmatdaşlygyň geljegi bilen maglanyşykly meselelerini garalýar. Hünärmenleri hemde meşhur bekişli bedewleriň muşdoklarynyň şeýle ýygyderli duşuklary hyzmatdaşlygyň esasy uğurlaryny işläp taýýarlamaga ýardam edýär. Onu täze bilelikdäki taslamalar, derwät pikirler we işiň duşuklary bilen baýlaşdyrýar. Bilen ganatly bedewlerimiz milli we dünýä medeniyetiniň taryhy ähmiýetli gudraty bolmagyna galmak bilen ýurdumyzyň üstünlükleriniň nişanyny, ata-babalarymyzyň hasır bolan arzuwlarynyň alamatyny gurly. Ahalteke atşynaslygynyň ösdürilmegi Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň ileri tutilýän derejesine çykarly. Hormatly prezidentimiň tarapyndan bu pudokda durmuşy geçirilýän döwlet siýasaty atşylygyň netijeli ösdürilmegi üçin amatly şertler döretmäge. Ilkinji nowatda bolsa, ahalteke atlarynyň tohumyny dünýä medeniyetiniň ajaýyp gudrat hökmünde aýawly saklamaga gönükdirlendir. Ahalteke bedewiniň seýrek duş gelýän gymmatly häsiýetleri we öz bolşy aýratynlygy ençeme asarlaryň dowamyna bir durkun saklap geldi. Munyň özi TV we geografik ýagdaýlar bilen hemde şeýle kämil bedew ösdürip ýetirmegi başaran türkmen halkynyň öz bolşylygy bilen şertlendirilip, diňe bir taryhçylaryň däl eýsem atşynas hünärmenleriň, seçkiçi alimleriň ören dikkatli üns bermegine münasipdir. Milli liderimiziň taýsy taýlalary we ýadusyz aladas netijesinde dünýäniň ähli kunjoklarynyň atşynaslary ahalteke bedewleriniň watanyna gelip görmäge, bu ilmi maslahatlara, bayramçylyklara başlanan şäherlere gatnaşmaga mümkinçilik alýarlar. Bu duşuklar, ýetgiderli tejribe alşylmagy, bu ulgamda işleýänler hemmesi üçin ören möhümdir. Döwlet başlygymyz Halkara Ahaltek Atçylyk Assosiasiýanynyň daşary ýurt agzalarynyň işini ýetgiderli gollaýar. Olary döwlet syýlaklaryny mowşurýar. Munyň özi türkmen halkynyň milli gymmatlygyna hormat goýan daşary ýurt atşynaslaryň alyp barýan işlerini öz bolşy jogapdyr. Milli liderimiziň nataşýaly bu orda geçirilýän işler türkmen halkynyň baý mirasyny söýgüýiniň we hormatyň aýdyn misaly. Hemde dünýäniň durly ýurtlarynyň arasyndaky dostlyk gatnaşyklaryny we hyzmatdaşlygyny mundan beýlegen putulandyrmaga sallamly goşundyr. Ahalteke atçylyk pudugyny halkara hyzmatdaşlygyny mundan beýlegen kämilleşdirmek, hemde öňde barjy tejribeni alşmaň, has oňoýly ýollaryny gözlemek assosiasiýanyň agzalarynyň bilelikde alyp barýan işleri hasam ähmiýetlidir. Umuman buların ählisi assosiasiýanyň binýadyna hemme taraply gatnaşyklar üçin amatly mümkinçilikler açýar. Şunu assosiasiýanyň agzalarynyň bu möhüm işde işiň orny eýleýänligi bellenmäge münasipdir. Olar diňe bir öz ýurtlaryna däl eýsem dünýä meşhurlygyny da ahaltek atçylygyny wagt etmäge sallamly goşunt goşýarlar. Ýetgiderli geçirilýän Halkara Ahaltek Atçylyk Assosiasiýanynyň alyp barýan işi meşhur atçylygyny bütün dünýäde ösdürmek, täze şertlerde bilelikdäki işiň binýadyny öpçün etmek, hemde ýeri halkara atçylyk we sport merkezi hökmünden Türkmenistanyň eýleýän ornuny mundan beýlegen putulandyrmak boýunça bitew strategiýany durmuşa geçirmekde möhüm orny eýleýär. Aty münmekliginem, onu iýdetmekliginem, Halipa Seýid hökmünde şägirt ýetişdirmekliginem ussady, gahrman arkadamyzyň bedew atlar bilen tırdaş bolýan pursatlaryny sinleýän her bir türkmeniň öz milli köklerini bolan buýsunjy, bagtyýar şuwunda bolan gowunjy goşulanýar. Çünki bu beýik mirasy nesilleri geçirmek, bütün dünýäde dawarlandyrmak işem hut eziz arkadamyzyň öz nysgolyk mektebidir. Hormatly prezidentimiň gollamagyny ýurdumyzda milli sirk synaty ösdürilýär. 2010-njy ýylyň aprel aýynda Türkmenistanyň döwlet sirki gaýtadan işläp başlady.
Onuň binasynyň durky toplumlaryň täzelenenden hemde häzirki zaman enjamlar bilen enjamlaşdyrylandan soň teknik taýdan has çylşyryny çykyşlary ýerine ýetirmek üçin mümkinçilikler döredildi. Gahrman arkadamyda gatnaşmagyna bu ýerde gurnalan şäherler görün haýrana goýdy. Bu wakalar bolsa taryhyň gatyny altyn harplar bilen ýazyldy. Hormat prezidentimiň başda durmagyny türkmen bedewiniň bayramçylygyny dawarly geçirmek in asly däbi urly. 2011-nji ýylyň aprel aýyny giňden bellenip geçirilýän türkmen bedewiniň bayramçylygy münasibetli geçirilýän dawarlar Türkmenistanyň prezidentiniň ahalteke açylyk toplumyna geçirildi. Ajaýyp bedewleriň şu gedekki gözellik bäsişigem türkmen halkynyň iň gowy milli açylyk diýiplerini ösdürmäge hemde naýbaşy ahalteke bedewlerini giňden wagt etmäge, ýynnamlygy we gaýtylanmajak tebi gözelligi bilen meşhur bolan bedewlerimiziň ad owadasyny hasan belende götürmäge, şol sany çeperçilik serişçiler arkaly bu milli kymmatlygymyzy beýan etmäge gönükdirlendir. Bu ýerde gurnalan dawaranyň marşyny hormatly prezidentimiz toýly watyny geyip, şagada matly ajaýyp ahalteke bedewini atlanyp, sen meýdançysyna bedewli gedimediýär. Milli liderimiziň atlanan sinsiratly, gözelliň nusgaty bolan gyrraty şagadan belentden ýanglanýan aýdym sadyň astyna täfin oýunlar edýär. At şapman ustady, hormatly prezidentimiziň ajaýyp bedew şagadan bilen görkezden tätin tomoşasy bu ýere ýygnananlary haýran galardy. Hormatly prezidentimiz şagadan bilen aýlygyň çapy ýodasyny çykýar. Bedew atlanan hormatly prezidentimiz şagadan şarpaýa galyryp, öňatdy hereketi bilen öňe okturylyp, bütün aýlyg ýodasyny at şaptyryp geçmegi toý dawra gatnaşjylary haýrana goýdy. Edil şol pursat hormatly prezidentimiziň sagyny bu giň meýdandan asmany göterilen ak kepterleriň biri gonýar. Elbetde bu ýerde ahalteki bedewleriň halkary gözellik bäsişiginiň hemde şekillenir şu amal haşamsyň oturuň eserlerini bekişli bedewleriň gözelligini beýan eden ustad halyçylaryň, wergerleriň, suratkeşleriň we heýkeltaraşlaryň arasyndaky dörejilik bäsişiginiň ýeňijileri sylalandy. Bu ýerde hormatly prezidentimiz türkmen bedewiniň bayramy münasibetli ýurdumyzy açylygy ösdürmekde, türkmen halkynyň genji hadynasyny öwrülen bekişli bedewleri ýetişdirmekde, olaryň gadymy uğurlaryny dikeltmekde, dünýäde meşhurlygyny we şan şöhratyny hasan belende götürmekde bitiren hyzmatlary we köp ýyllaryň dowamyna çeken netijeli hemde halal däkmet üçin açylaryň toporuny dawarly ýagdaýda döwlet sylaklaryny olşurdy. 2011-nji ýylda giňden bellenip geçilen türkmen bedewiniň bayramçylygynyň esas aýratynlyklarynyň biri welaýatlarda urulan açylyk sport toplumlarynyň açylyş dawarlarynyň bolup geçmegi bilen taryhyň gatyny altyn harplar bilen ýazyldy. Hormatly prezidentimiz teleköpür arkaly açylyk sport toplumlarynyň her biriniň açylyşyna akpata berýär. Olaryň işlerine ul üstünlükler ardy edýär. Hemde ýerlerde belentden ýaýylanýan dawarlara tomoş edýär. Balkan, Daşowuz, Lewap marwulatlaryny gurulyp ulanma berilen açylyk sport toplumlary halkara derejesine gawat gelýär. Ulanma berilen açylyk sport toplumlary özleriniň binagerçilik aýratynlyklary bilen tapawutlanýar. Olaryň her biriniň münwerleri 3000 tomoşaçy orluk bolup, toplumlaryň her biriniň atxanalary 200 atyny ýetlenendir. Olarda ahalteke bedewlerini saklamak hemde olary ýygyk etmek üçin hemme şertler döredilipdir. Türkmen bedewiniň bayramçylygy münasibetli bu ýerde gurnalan şäherler bolsa at şapşyklary bilen dowam etdirildi. Sportyň durly görnüşine jan körlük maksud bolup, ul hakyky şadlyk şagalan ýagdaýyna geçýär. At şapşyklary öz gözelligi bilen aklan haýran edýär. O gatnaşýan şapkywallar bilen bedew birlikde öz güýç gaýratlary, başarjanlygy, wekinleri bilen uly täsir galdyrýar. Türkmen bedewiniň bayramçylygy münasibetli geçirilen at şapşygynyň ýeňjilerini bolsa, gahrman arkadamyzyň taýlallary bilen gymmat bahaly awtolawlar olşurulýar. Munyň öňünde bolsa şapkywallarda we tomoşaçylarda ýatdan çykmajak täsirler galyrdy. Iki 2012-nji ýylda geçirilen türkmen bedewiniň bayramçylygy täsirli wakalara baýlygy bilen tapawutlanýar. Gözelliň we kämilliň naýbaşy nusgat hökümini ikrar edilen ahalteke bedewi Türkmenistanyň täze taryhy ýamyndaky ukully ösüşiniň baş nyşanyny urly. Ahalteke bedewlerini belen sarpa goýan milli liderimiziň ýadusyz tagalalaryň netijesinde Türkmenistanyň şöhratly däpler öýüdüne jemleýän ýurdumyzyň açylygyny gorap saklamak, hemde onu üstünlükli dowam etdirmek, açylyk sportyny ösdürmek, ajaýyp ahalteke bedewlerini dünýä ýüzüne wagt etmek üçin äkli şertler we mümkinçilikler döredildi.
Köpetaň eteğindäki gözel künjeklerleşen halkara atçylyk sport toplumy dabara gatnaşjylary we mihmanlary bayramçylygy mahsus ýagdaýda garşylady. 7000 tomoşaçy ordulyk halkara atçylyk sport toplumynyň umumy meýdany 90 hektardan gowrak bolup, onu çapy ýodalaryndan başga da 10 san atxana, bedewleri ýydyg edýän bölüm, atlar üçin veterinar barlykhanasy we birnäçe ýürütülýän desgalary bar. Şeýledi toplumyň hataryna sirk manýaji, açyk we ýapyk görnüşli atçylyk sporty bilen meşgullanmak üçin binalar özüne jemleýär. Hormat prezidentimiz halkara atçylyk sport toplumuna gelip, bu ýerde türkmen bedewiniň bayramçylygy münasibetli dawarlara gatnaşdy. Şol ýylky dawarlara Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Ruslan Minnixanow gatnaşdy. Türkmen bedewiniň bayramçylygy münasibetli geçirilen bayramçylyk dawarlaryna ýylyň iň owadan ahalteki bedewatly halkara bätçiligiň jemleri jemlenli. Bayramçylyk dawratynyň marşyna halkara atçylyk sport toplumyny däwe urulan at çapşyklar guruldy. 2000 metr aralyk boýunça geçirilen çapşygam ören täsirli boldy. Oňa 4 bu uly ýaşar bedewleriň 10 gatnaşdy. Oňa türkmen bedewiniň bayramçylygy münasibetli geçirilen dawarlara gatnaşmak üçin durly ýurtlardan gelen usta çapyklarynyň gatnaşanlygyny aýratyn bellemedi. Bu çapşykda Azerbaýjanyň Ýagup Musaýew, Russiýa Federasiýasynyň Muhtar Guseýinow, İran İslam Respublikasynyň Sattar Mehrani, Fransadan Friedrich Spaniu, Kanadadan Francesca Anderson, Çekiýadan Martin Pirush tagynyň öz ustaatlyklaryny görkezmek üçin ajaýyp mümkinçilik boldy. Şunu şatlyk diýen bedewi atlanan Akbar Saparow ýeňji boldy. Ol bu aralygy 2 minut 37 sekundda geçmegi başardy. Sapary diýen bedewi çapan Friedrich Spaniu 2-nji, Begençbrat Agamratov Şirwan atly bedewde 3-nji orny eýlediler. Bu ýarşyda birinji gelen çapyklary bätleşiň baş baýragy bolan awtomobilden başga-da Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň adyndan ahalteki bedewiniň altyndan heýkeli goşurly. Altın şaýlan şeýle heýkeli 2-nji orny düşen çapyklar münasip boldy. 3-nji orny eýleýän çapyklar bolsa, ahalteki bedewiniň kümüş heýkeliniň eýesi boldy. Ýeňjileriň üçütine de ahalteki bedewiniň şekli janlandyrylan türkmen halasy dawraly ýagdaýda goşurly. At çapşyklar tamamlanan soň halkara atçylyk sport toplumyny türkmen bedewiniň bayramçylygy münasibetli geçirilen bätleşikleriň ýeňjilerine Türkmenistanyň prezidentiniň adyndan degişli bayraklaryň gowşulmagy bolsa, bayramçylyk dawarlarynyň şowkuny artdyrdy. ýylda giňden bellenýän bayramçylyk dawarlary Türkmenistanyň prezidentiniň ahalteki atçylyk toplumyny, hormatly prezidentimiň gatnaşmagyny, ahalteki bedewleriniň gözellik bätleşiginiň ýeňjilerini, şeýle bekişli bedewleriň keşfini beýan etmek boýunça dörejülük bätleşikleriniň ýeňjilerini syýlamak dawarasy bilen dowam etdi. Hormatly prezidentimiz dawara gatnaşjylaryň şowkunly el çarpyşmalary arasynda çapyklaryň milli libasyny meýdança gelýär. Milli liderimiz bedewi atlanyp at gezirleyen meýdança çykýar. Topluma ýygnanan köp sanly tomoşaçylar bu portretlara haýran galmak bilen syň edýärler. Milli liderimiz tejribeli çapyklar höküminde öz atynyň her bir uğra gönükdirilen hereketine beletlik bilen at üstünde özüni ustaatlar çalyp barýar. Şowkunly we dawaraly el çarpyşmalaryň aslynda Bagtyar atly bedewiň durly hereketleri, göwün göterji oýunlary, dawara gatnaşjylary ören uly täsir galyrdy. Soňra milli liderimiz Akan atyna atlanyp, syň ediş meýdançasyna ata birnäçe täsir hereketler etdirip, aýlogyň çapyşyk meýdançasyna çykdy. Bu ýerde Türkmenistanyň prezidentine bayramçylyk atly ýürüýüşine taýýarlyk bardy hasabat berilýär. Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň belin serkerda başlaýdy. Goşun generali Gurbanuly Berdimuhammedowyň başlangyjy boýunça dördülen ýaragly güýçleriniň we içeri işler ministrliginiň atly goşun harby bölümleriniň
şerde yurdumyzyň ähli welatlaryndan gelen atly ýigitleriň toporlarynyň wekilçilik edýän dawaraly atly ýürüýüşe gatnaşyklaryň başyny çekip gelýän döwlet başlarymyz dawaraly ýürüýüş açýar. Bu dawaraly ýürüýüş dörejilik joşguly bilen ganatlanyp Türkmenistan döwletiniň täze eýýamyny belentlikleri barýan ýolda ynamyny alamatlandyryp, ýurdun kuwatyny we täze belent maksatlary ýetmäge bolan ynamly ädimlerini ýüze çykarýar. Atlaryň dawaraly hatary, şöhratyň we insanperwerligiň, ahyltyk atlarynyň iň münasip derejelerini kybap gelýän türkmen halkynyň iň oňat häsiýetleriniň öz bolşy nusgasyny beýan edýär. Ýurdumyzyň ähli welatlaryna degişli agoýlaryň ýanyna gadymy türkmen diýip desturlar beýan edilýär. Atyrlan toý gadanlaryna milli tagamlar taýýarlanýar. Joşguly ýaşlar küçtepdi tamsyny ýerine ýetirýärler. Bir söz bilen aýdyranda bu ýerde uly hemde agdywer maşgylany alamatlandyrýan ajaýyp görnüş döredilipdir. Gözelliň we çeýeliň öz bolşy nyşany alamatlandyrýan ak kanatly bedewi atlanan döwlet başlarymyzyň ýoly şu ak öýleriň deňinden geçdi. Bu ýerde milli liderimiz şowkun bilen garşylandy. Ak öýleriň biriniň ýanyna bir oglanjyk elkejik güjükli hormatly prezidentiň ýanyna geldi. Ol döwlet başlarymyza bu köpeji gowşuryp güjük bilen bolan oýun hakyna uly joşgun bilen milli liderimize görnüm berdi. Döwlet başlarymyz oglanjygyň şadlygyna şärik bolup alwajagy eline aldy. Onu sypalaşdyrdy. Alway tohumdaky itler türkmen halkynyň dünýä beren ýene-de bir milli kymmatlykdyr. ...2014-nji ýylyň şöhratly ýyl ýazgylarynyň wakalaryna, hormatly prezidentimiziň gatnaşmagyna Adar Waty urlan Yanardağ atly bedewiň heykeli oturdulan binanyň açylyş tabrasy bilen utguşup gitdi. Yanardağ bedewi türkmen taryhyna aýratyn hormaty münasipdir. Türkmenistanyň döwlet tuğrasyna ornalmak bilen ol ýurdun resmi nyşanyna, onuň belli nusgasyna urly. Yanardağ heykeli oturdulan täze binanyň ýanyna taýçanyň bolmagy bu Adar Waty urlan nesil ugrunyň dowam bolýanynyň aýdyn suwtnamasy. Bedew bayramçylyk münasibetli geçirilýän dawarlar akaltyk atçylyk toplumyna dowam etdi. Halipa çapyklarynyň gatnaşmagyna bayramçylyk atçapçylygynyň başlanýanyny ma'lum edilýär. Dawaranyň dowamyny ýaş nesilleri hünär taýdan terbiýelep ýetirýän halipalaryň adyna hoşniýetli sözler aýdylýar. Soňra bu bätde gatnaşýan bedewler hemde olaryň menzili, at eýleri, olaryň seýisleri we çapyklalar eglan edilýär. Dawara gatnaşylar türkmen çapyklarynyň libasyny giyinen hormatly prezidentimizi şadlyk şowkun bilen garşyladylar. Milli liderimiz çapy ýodasyna çykyp, Garahan atly 7-nji belgili bedewi atlandy. Mehriban illeşler, ine özüniň ajaýyp görnüşleri bilen, ajaýyp hereketi bilen tomoşaçylary özüni tanışdyrýan Garahan. Oňa bolsa Halipa Çapykwar, Gurbanyly Berdimuhammedow biziň gahrman arkadagymyz atlandy. Ine ol häzir Halipa Çapykwarlaryň bätleşigine gatnaşmak üçin çapy ýodasyna çykar. Ine bu çapyşykda Halipa Çapykwarlar özleriniň ustatlyklaryny, ýezberliklerini görkezerler. Ine häzir gahrman arkadagymyz özüniň Garahany bilen çapy ýodasyny Halipa Çapykwarlar bu bätleşikde 1200 metr aralykdan güýçlen açarlar. Elbetde buňky çykyş edýän çapykwarlaryň arasynda men güýçli çapykwarlar bar. Elbetde biri-biriniň tejribesi, biri-birine bolan bir ahlas, atlary bolan hujuhat da artýar. Bunu ordaňa häzirki boljak bätleşigem görkezer diýip garaşýar. Ine häzir biziň gahrman arkadagymyz özüniň Garahany bilen badalga tarap yola düştü. Yine tanlıca portatlardan ine Halipa Çapykwarlaryň bätleşigi başlanar. Ine de 1200 metrlik badalga. Ülslerin ine de atlar yola düştüler. Tag edip aman gelin. Ine Halipa Çapykwarlaryň, Usta Çapykwarlaryň bätleşigi. Ine häzir ýarşyň öňüni gerçek çekip barýar. Onuň ýanyndan Garahan 3-nji bolup ýaşlyk barýar. Ine biri-birinden usta, biri-birinden Ezber çapykwarlaryň bätleşigi ýetehäsiýeti eýe bolýar. Ine görşüňiz ýaly häzirim gerçek onuň gapdalyna Garahan geldi. Indi Garahan gerçek bilen deň aýagurmaga çalşýar. Aýagyny ýeňil alyp, ýeriň gaýmagyny bozmaýyn diýen ýaly ýyllarym kimin tüýünüp barýan bedewler atdynaky Halipa Çapykwarlar Allah diýerdiň öz aralaryndaky bätleşigi diýsen çekeleşik alyp barýar. Ülker ine şu ýerde de Garahan
Gerçeğin deňinden yetip geçýär. Ene iň soňky öwrümden dogry ýola çönen soň Garahanyň aýagurşy hatda batlanýar. Garahany çapyp gelýär. Halifa çapypar. Gahrman arkadamy halifa çapyparlary baş bolup ýarşyň öňüne çekip gelýär. Tiýimden tomoş edin. Şeýle şatly portretlarda, tolgunurjy portretlarda bu ajaýyp görmüşler bile ýeril halkyny, mehriban ýurduny bede wady bilen öňel barýan. Gahrman arkadamyň hatda rawaşlanýan asylly işlerini ýada salýar. Ýene de görüşimiz ýaly hormatly illeşler, Gahrman arkadamyz öz Garahany bilen Kellahanydan birinji bolup geçme başarýar. Tomuruşlaryň şowkunyna gowlugy göterilen Garahan barha öňe okturylyp biýdiniň kuwwatlydygyny görkezmekde başarýar. Gözüňiz aýdyn Gahrman arkadamyz, gözüňiz aýdyn ýylymyz, günümiz, gözüňiz aýdyn hormatly tomuruşlar, hormatly jankoýarlar. Ine halifa çapyparlaryň bu wagtleşigini dedim Gahrman arkadamyz özüniň usfatlygyny, usfatlyk mektebini ýene bir ýola görkezmekde başardy. Halifa çapyqtywalaryň arasyna geçirilen bätleşiň ýeňjilerini syrgalamakda barasy hasam täsirli boldy. Bu çapşykda 2-nji we 3-nji orna munasip bolanlara awtologlaryň açarlary goşuruldy. 1-nji orun üçin bolsa ajaýyp Beghan atly bedew bayrak berildi. Ol bu bätleşikde ýeňji bolan hormatly prezidentine goşuruldy. Odal münş görmedik sarç bedew atlaryň hal ýagdaýyna, häsiýetini düşünmekde ýeterlik tejribesi bolan hormatly prezidentimiň erjelligi Beghanyň sağlaşyky ýöremegini şertlendirdi. Meydançyda öwürmeden döwlet başlanymyz bedewiň başyny çapyw ýodasyna tarap burdy. Çapyw ýodasyna düşen Beghanyň aýaklary sağlaşyky hereket edip başlady. Çapywaryň her bir emrini beýşarnyksyz ýerine ýetirýän bedew aýak urşuny hasam üýtgedip tans hereketlerini ýerine ýetirdi. Çapyw ýodasynyň ýanynaky otly meýdançydaky kepterleriň biri bedewini saklan hormatly prezidentimiň egine gondy. Bu portretler filan her bir adamyň bu görnüşi döwletligi, rowaşlygy, ýorunlygy aýdyn hakykatlar. Çünki parakaçylygyň, abadançylygyň, rowaşlygyň nişany bolan ak kepteriniň milli liderimiň egine gonmagy halkymyzyň eşret ýoly bilen ak ertirleri gadam goýýanyny, ýurdumyzyň rowançlyklary betlenýänligini alamatlandyrýan ýagdaýa uğurly. Soňra döwlet başlanymyz Beghan öz erkine sürüp dawarlar meýdançysyna geldi. Bu ýerde çapyqtywar bilen bedewiň isleg ardywynyň ajaýyp sağlaşygy emele geldi. Hormatly prezidentimiň atlanan sarç bedewi bu ýerde ahalteki bedewlerini mahsus görnüşde çarpaýa galdy. Bedewiň hyjy bilen çarpaýa galmagy türkmen halkyna gadymy döwürlerden märi belli bolan at rızkı alını diyen cümleni eşkar ediyen ýagdaý hataplanýar. Bu görnüşler synlan tomoşaçylaryň, dawara gatnaşylaryň şowkun şahatlygynyň buýsanjynyň şägi bolmady. Olar hormatly prezidentimizi uly üstünlük bilen gutladylar. Bu eşreti zaman üçin hoşallyklaryny mälum etdiler. Döwlet başlanymyz özüne bayrak hökümine gowşurulan ajaýyp bedewi galkynyş milli at üstünäki oýunlar toporuny berýändigini mälum etdi. Şeýlelikde bu ajaýyp sowat milli liderimiz Gurban Guly Berdimuhammedowyň başlangyjy bilen dördülen bu watanymyzyň şäherlerinden daşyny türkmen çapyqtywarlyk synygotynyň şöhratyny belinde galdyran toporuň iň ýaş wekiline goşuruldy. ...2014-nji ýyla geçirilen bayramçylyk dawarlary halkara atçylyk sport toplumyna geçirilip, bu dawarlary hormatly prezidentimiz we Türkiýe Respublikasynyň hemde Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidentlari matnaşdylar. Üç ýurduň başdanlary öz ýollaryny ahalteke bedewine tirkelen paýtun bilen dowam etdiler. Bu esasy dawarlaryň geçirilýän ýerine geldiler. Bayramçylyk dawarlary at şapşyk bilen utgaşdy.
Hormatly mehmanlaryň atnaşmagyna geçirilen at şapşyklarynyň ýeňjilerine bolsa, gymmat bahaly awtologlar goşuruldy. ýyly Aşgabatyň atçylyk sport toplumynyň ýanyna ýapyk manejli täze okuw merkeziniň açylma bolsa, türkmen türgünleriniň başa öwretmek we päsgelçiliklerden geçmek boýunça tälimleri ustatlyk bilen öwrenmekler üçin uly ähmiýete ýa boldy. Döwlet başçylygymyň başlangyjy esasynda ýola goýulan yetkinjek çapyklaryň bätişigi atşynatlygy höwesek yetkinjekleriň arasynda hasam giň boluwy boldy. Şeýlelikde ýazgy we güýzki at şapşyk mewsümlerini geçirilýän yetkinjek çapyklaryň muşdoklarynyň sany artdy. Ýeri gelen aýsak, milli liderimiziň başlangyjy bilen badalga berilen yetkinjek çapyklaryň ilkinji bätişigine at şapmagyň we oňa ýyda getmeň ýinçe tyrlaryny atasyndan ýerginsizlik bilen öwrenýän arkadan prezidentimiň agtygy Kerimiň ýeňji bolmagy yetkinjekleriň arasynda gurulýan bätişikleriň ähmiýetini we derejesini belende götürdi. İlkinji çapşygyna gatnaşan atlar ine ýola düşdiler. Yer wakaly. Yeri yetkinji olanlar bu çapşykda näili netijeleri görkezdiler ka. Ine de atlar bir toplumrak ýagdaýda denýäli. Ine häzir ýoluň içinden alyp dowamat gelýär. Onuň ýerýänden bolsa garagynyň marya. Ine häzirim tiňleşiň diýäli çapy ýodadyň içinden alyp dowamat gelýär. Onuň ýerýänden garagynyň ine beýlekatlarym dowamadyň ýerinden ýetmäge çalşýarlar. Ýöne dowamat kim-kimden öz aýagurşyny barha batlanyrýar. Ine tiňläň toňaşydyň keremli türkmen topragyny ösdirilip ýetirilen ajaýyp bedewlerimiz bugünkü toý gününde de toýuň hakyky ýaraşygy. Ine tiňläň toňaşydyň atlaryň aýagurşy Allah diýersiň ýerläp uçýan laçyn guşlary ýadadalýar. Ine üçünji bolup adadam aýagurşyň barha batlanyrýar. Ine de ýaş atlar 3 ýaşar atlar iň soňky öwrümden dogry ýola düşdiler. Ine de atlaryň aýagurşyn kesýetlen iň soňky metrler. Ine diňleşiň diýäl häzirim dowamat çapy ýodadyň içinden alyp ýöňden gelmegine dowam etdirýär. Beýlek atlarym dowamadyň ýerinden ýetmäge çalşýarlar. Ýöne dowamat aýagurşyny barha batlandyrýar. Ine toýda baranyň şatlyk şowguny bolsa alasmana göterilýär. Duýgur bedewlerimiz bolsa öz aralaryna bäsleşigi hasda ýitip görnüşde alyp barýarlar. Ine de pellaganadan birinji bolup dowamat geçýär. Berekellah Kerim, berekellah. Ine ýarışdy ýeňiş kazanmak başaran dowamat pellaganadan birinji bolup geçmegi de başarýar. Şeýlelik bilen özüniň ýeňişini dawarlandyran Kerim bu bätişigi ak ýol ardy ödüp, oň gatnaşan yetkinjekleriň sanynyň ýetgiderli artjakdygyny inem bildirdi. Salam, ýeňişiň gutly bolsun. Ilkimle özüň tanış etseň. Men Aşgabat şäherindäki 43-nji mekdebiniň 6-njy synp okuwçysy Kerim oly Berdimuhammedow 12 ýaşymda. Kerim oly, ine şuňky yetkinjekliň arasynda geçirilen çapşykda gazanyň ýeňişiň bilen seni tüýsüreňizden gutlaýas. Sag bolun. Kerim oly, haçandan bäri sen at çapşyk bilen meşgul bolýan? Hemde at çapmagy kimden öwrendiň? Men at minmegi 6 ýaşymdan öwrenip başladym. Soňky 2 ýylyň dowamynda at çapmagy hem öwrendim. Maňa at minmegi, at çapmagy atam öwretdi. Atamyň boş wagtlary atlaryň ýanyna bile gidýär. Şonu atam atlary seýsleýän wagty maňa hem at çapmagy inçe talimlerini öwretdi. Kerim oly, şu çapşykda ýeňiş kazanmak sana kyn düşdümi? Nähil duýgular başdan geçirdiň? Men at çapşygynda atamyň öwreden talimlerini ulandım. Ilki wada badalgadan çykamda atyň güýjüni artyk maştarp etmez ýaly öňe gitjek bolmadym. Onsoň pellehana golaýlaşdymyçy aty öz erkine goýberdim. Soňky öwrümde gön ýola düşüp dolu güýjüme daradym. Şeýdip maňa birinji gelmek miýesser etdi. Kerim oly, inha biz bilýär, sen öz okuwňdan boş wagtyň saat sungaty bilen, sportyň dürli görnüşleri bilen, ýagny sport maşyny, velosiped sürmek, at çapmak bilen meşgul bolýan. Bu atlaryň ähletini utgaşdyrmak sana kyn düşenokmy? Ýok, bu zatlaryň esasan men okuwma päsgel bermeýär. Sportyň dürli görnüşleri, at çapmak, saat çalmak meni hasy uly işlere höweslendirýär. Atam maňa ýaşlykdan köp okumagy, hunar öwrenmegi maslahat berýär. Köp sag bol Kerim, inha şuňky yetkinjekliň arasynda geçirilen çapşykda gazanyň ýeňişiň bilen seni tüýsürekden gutlaýas. Saňa mundan meýle diňe üstünlikler, rowaşlyklar ýar bolsun. Köp sag bol.
2015-nji ýylda hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň halk atşynasyň Türkmenistanyň hormatly ady da kıldy. Şol bayramçylyk dawarlary halkara atçylyk sport toplumyny münasip dawarlandyryldy. Bekişli bedewleri aýratyn gadyr goýýan. Olaryň hüýkiýetini belent döwlet başlanmagy, bedewler bilen diýdarlaşmak we at şapmak bilen meşgulanmagy wagt tapyp, bu ýörelgäni ýigderli dowam edýär. Hormatly prezidentimiziň at şapmagy ustatlygyna hemmeler şaýatdyr. Milli liderimiz ahalteki bedewleriniň özüniň buýsanjy, milli gymmatly hökümündäki dawarasy bilen dünýäde deňsiz taýsızlygyny belleýär. Türkmen halkynyň asylly atşynaslyk däpleriniň kämilleşdirilmegi, milli atçylyk sportunyň ösürilme uğruna ýetiderli arad edýär. 2016-njy ýylyň 17-nji ýanwaryny hormatly prezidentimiz atçylyk sport toplumyndaky bedewler bilen diýdarlaşyp, Melekhan adly bedewde çapyw ýodasyna çykyp, bir sellem gezim etdi. Ahalteki bedewi berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň ajaýyplyklaryny, ruhy ýokary göterilişini özüne jemleýär. 2016-njy ýylyň 21-nji aprelinde ähli halk tarapyndan bellenýän Türkmen bedewiniň bayramynyň öň sirasynda Aşgabat atçylyk sport toplumyny hormatly prezidentimiziň gatnaşmagyny açyk manýaj ulanmaga bermek dawarasy boldy. Şeýle-de ýetginjek çaptywalaryň arasynda at şapşygy geçirildi. Durky dolu täzelenip, döwrewap derejede awadanlaşdyrylan, täze görnüşe giren aýlawda Türkmen bedewiniň şanyna bayramçylyk dawarlarynyň gurulmagy, bu ýerde ýetginjek çaptywalaryň arasynda bäteşikleriň geçirilmegi, ýurdumyzda asyrlar aşyp gelýän atçylyk ýörelgeleriniň we bu ugra degişli ýaxşy desturlaryň dowam bolýanyny alamatlandyrýar diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Soňra çapşyklar dowam etdi. Atçylyk sport toplumynyň minberlerinde dolaryp oturan adamlar çapşyklary haýran galmak bilen tomaşa etdiler. Soňra çapşyklaryň ýeňjilerine degişli bayraklary we hormatly prezidentimiziň adyndan gymmat bahaly sowgatlar goşurmak dawarasy boldy. 2016-njy ýylyň 22-nji aprelinde hormatly prezidentimiziň gatnaşmagyny täze gurulan halkara ahalteki atçylyk sport toplumynyň hemde Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň kärdek geňişligini Ava Annaýew owasynyň açylmagy milli sinamamyzyň bu ajaýyp senesine gawatlandy. Dawaraly ýagdaýda täze halkara ahalteki atçylyk toplumy açylyp ulanmaga berilýär. Bu ýerde atlar köpeltmek, saklamak hemde sport turgunluklaryny geçirmek, şeýle-de atşynas feýitleri, ýokary derejeli ustat çapkywalary taýýarlamak üçin hemme zerur şertler döredildi. Bu ýerde turgunluk meýdançylary bilen bir hatarda atlar gezdirmek üçin meýdançylar hem göz öňüne tutuldy. Bu ýerde ýurdumyzyň atçylygyna toplanan köp asyrlyk tejribe we bu urda ilmiň täze gazananlary sağlaşykly utgoşdurulma bardy işleriň ýerine ýetirilmegini, şeýle-de athanalar gurulanyny we enjamlaşdyrylanyny iň gowy dünýä tehnologiýalaryny ulanmagyň, tokumçylyk hojalygyny ýöretmegiň, ilmi taýdan esaslandyrylan usullaryny peýdalanmagyň zerurdygy barady, hormatly prezidentimiz nagtap geçdi. Soňra hormatly prezidentimiz täze döredilen Ava Annaýew owasyna tarap urdy. Bu ýerde ýaşaýyş durmuş maksatly döwrewap disgalaryň, şol sany halkara ahalteki atçylyk sport toplumynyň künermenleri, olaryň maşgalalary üçin niýetlenen ýaşaýyş jaýlarynyň toplumy bina edildi. Täze gurulan ýaşaýyş jaýlary tarap ýol ugruna döwlet başlanmagy hormatly ýaşulyň ýanyna bardy. Milli liderimiz olar bilen görüşip saglygy, günnelik aladalary bilen gyzyklandy. Şunun bilen malykda hormatly prezidentimiziň şeýle duşuklary hemişe aýratyn ünsberip, ýaşul neslin wekillerine çuňur hormat goýýanyny bellemek gerek. Hormatly prezidentimiz täze gurulan jaýlar synlap, olaryň birine öz hyzmatlary üçin Türkmenistanyň at gadynyň atşynasy we Türkmenistanyň ustat halipa çapykwar diýen hormatly atlara münasip bolan tejribeli sys Agamradowyň maşgalasynyň göçüp gelen jaýyny barp gördi. Enşime ýyllaryň dowamynda çapykwar bolan hemde bedewler östirip ýeşdiren hormatly sys onun maşgalasynyň agdalary döwlet başlanmagy mehirli garşylady. Seýsiň aktyklary hormatly prezidentimiziň beýik asylly işlerini hemde mehriban watanymyzyň gadananlaryny wat edýän goşuklary okap berdiler. 2016-njy ýylyň aprel aýyna geçirilen Türkmen bedewiniň milli bayramy şatlyk şowkuny belent dawarlara baý boldy. Bayramçylygyň milli garaşdyrmamyzyň 20 ýylygynyň hormatyna guralan dawarlar bilen utgoşmagy bu şäheriniň ähmiýetini hatam artdyrdy. Hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmen bedewleriniň şanyna guralýan bayramçylyk çäresini dawaraly atly ýürüýüşiň geçirilmegine badyryk berdi. Şol gün döwlet başlarymyz atly toporlary ýol başçylyk edip, ak paýtunlary atlanan ýurdumyzyň belli ýerine ýetirjileriniň ajaýyp döwür wasp edýän aýdymlaryny utgoşan dawaraly ýürüýüş açdy.
köp asarlaryň dowamyna nesilli geçip biziň günlerimizde ýeten halk dörejliginiň dürdänleri bolan toy aýdymlaryna, desanlarda, rowayatlarda, nakyllarda, matallarda bedewin keşfi ören nurany we köp uşgunly beýan edilýär. Şeýle çeper dörejlikde halkymyzyň milletiň köp asarlyk buýsanjyny öwrülen bedewlere bolan sevgisi äşkar duýulýar. Döwlet başlanma smot ustaatlarynyň çykyşlaryny tomaşa edip barşyna, toplumyň şägine hatara urulan agoýlary ýakynlaşanyna sekelçi ayak çekdi. Şol pursatda berkarar ýurdumyzyň nurany asmanyny ak kepterleriň 20 mäşdi peýda boldy. Milli liderimiz Parakatçylyň, Afudalyň we Bagtyarlyň baş nişany hataplanýan kepterlere sineden pursadyny, olaryň biri aşaklygyna inip, hormatly prezidentimiziň egine döwlet goşy bolup boldy. Bu görnüşler arkadan prezidentimiziň insanperwerlik ýolgolarynyn älemçiri rowaj alýanlygynyň nowatda suwtnamasyny urly. Agoýlaryň ýanyna bolsa toy çäýerleri ýaglanyrly. Hormatly prezidentimiz toplumyň şägi bilen aýlanyp, tomaşaçylaryň münberiniň öňündäki meýdança gelip, miras atly nurany bedewini şarpaýa galdyrdy. Munyň öňünde halkymyzyň belent ruhuny, ýurdumyzyň ösüşleri, uly üstünlikleri bolan önemli gadamyny alamatlandyrýan pursatlary urly. Döwlet başlanmady ýaşlary ýene bir ýola atlap, olara täze durmuşda bagy tardyp etdi. Hemde şöhratly galkynyş milli at üstünäk oýunlar toparyny ýene bir maşgalanyň emele gelýändigini owunç bilen belledi. Milli liderimiz ýaşlara täze urulan ýaşy jaýlarynyň biriniň açaryny goşurdy. Soňra milli liderimiz toy desturuna laýyklykda öýlenýän ýigitden geliniň ýüzüni görkezmek sorady. Ýaşlaryň ene atalary hormatly prezidentimize tüýsürekden hoşallyk bildirdiler. Soňra ýaş ýigit bilen gelin bedewe atlanyp ýola düşdiler. Bolsa bu ajaýyp davranyň jemlenmesine urly. ýylyň 7-nji ýanwaryny hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow ýola goýulan asyrly däbe görä, täze ýylyň ilkinji günlerini açlyk toplumyna bark gördi. Türkmen halkynyň kiýasetiniň we zekiniň utgoşmagy bilen dördülen deňsiz taýsaz ahalteki bedewleri gezdirip beren wagty hormatly prezidentimize täze taýçanyň dünýä ýyneni bardaky şatlykly habar aýdyldy. Elbetde, neslin dünýä ýynmegi atşnaflar üçin hemeşe uly şatlyk bolup, bu ýagdaý ýygyderli bolup geçýär. Ýöne häzirki wakanyň täze ýylyň başynda bolup geçendigi öz bolşy mazmuny ýeder. Munyň özi tutuş ýylyň üstünlügi beslenjekdiginiň, gowluklaryň boljakdygynyň oňat nişanydyr. Hormatly prezidentimiz taýçanaga ruh bilen diýip at takýar. Ruh bilendiň nesil daragty meşhur Perengin şejeresinden aýdýar. Täze dünýä ýynyň taýçanyň aňyrsyna meşhur bedewler bar. Olaryň birem meşhur ahalteki bedewi Polotludyr. Täze ýylyň ilkinji günlerini açyk renkli taýçanyň dünýä ýynmegi 2017-nji ýylda biziň watanymyzyň öňe gidişliginiň bu gülläp ösüşiň belentliklerine barýan ýolu gazanjak äýerdil üstünlikleriniň ýene bir oňat alamatdyr. Dünýä ýüzüne bekişli bedewler sowgat eden türkmen halkynyň şeýle ajaýyp üstünlikler gazanjakdygyny şek şüpke bolup bilmez. Bedew bayramçylygynyň dawarlary Türkmenistanyň prezidentiniň ahalteki açylyk toplumyny ýylyň iň owadan ahalteki bedewatly halkara gözellik bätleşigini hemde bekişli bedewleriň gözelligini çeper beýan etmek urny yglan edilen dörejlik bätleşiginiň ýeňjilerini tylalamak dawarasy bilen dowam edýär. Hormatly prezidentimiz bu ýerde gojurly ata atlanyp gezmedýär. Şol ýyl geçirilen halipa çapyk fuarlaryň gatnaşmagyny at çapyşygynyň geçirilmegi bolsa dawaranyň täsirligini hasam artdyrdy. Mehman ýerleşler, ine şu wagtda şeýle bir hoş habar gelip gowuşdy. Bolan bolsa, gahrman arkadamyzyň agtygy Kerimoly Türkmen bedewiniň bayram münasibetli görülýän halifa çapyklaryň bätleşigine miras atly ahaltege bedewini heýsläp gelipdir. Mehman ýerleşler, hormatly dawara gatnaşyjylar,
hormatly prezidentimizin agtygy Edwer Çaptwar Kerimoğlu Berdimuhammedowyň gahrman arkadağymyz bilen at üstünne, dalwede we ustadlyk bilen erkedişine, başarjanlyk bilen at çapşyna öň birnäçe gedek hemmämiz şaýat bolupdyk. Ol öz atasy Türkmenistanyň ustad Halifa Çaptwary, Türkmenistanyň halk asynasy gahrman arkadağymyzdan at çapmaň we seyitlemeň iňçe hem täsin sirlerini ihlas bilen öwrenip gelýär. Edwer Çaptwar Kerimoğlu Berdimuhammedow 2015-nji ýylda ilkinji gedek 7-nji çaptwarlaryň arasynda guralan bayramçylyk dabarasynda hem dowam etdiň ajaýyp akalteke bedew bilen ýeňji bolmagy başarypdy. Kerimoğlunyň şonuna at çapmagy öýde tamdan öwrendim diýen sözleri biziň hemmämiziň ýadymyzdadyr mehriban ýyldaşlar. Elbetde atasından şeýle atylly onda da Türkmen halkynyň büýüsenji bolan, behişti bolan ajaýyp akalteke atlarynyň keýslemeň iňçe tilsimlerini öwrenmek elbetde her bir insan üçin, her bir ýaş ýetginçe üçin diýsem ýakymly hem büýüsendirji. Hormatly ýyldaşlar, gadyrly mehmanlar, ine häzir Kerimoğlunyň seýislen miras atly ajaýyp akalteke bedew bilen Halifa Çaptwarlaryň bätleşigine gatnaşmak üçin Türkmenistanyň ustad Halifa Çaptwary, Türkmenistanyň halk asynasy gahrman arkadağymyzy ul hormat bilen ine dawaralar meýdançamyza çagyrýar. Ine mehriban ýyldaşlar, gahrman arkadağymyz uly mehr bilen milli däp desturlarymyzy eýerip mehriban käbesiniň oglawat ejemizin dokan alaçasyny ine mirasyň boýnuna dakýar. Ine şeýle asylly ýörelgeler Türkmen halkynyň ganyna bar. Ine Edwer Çaptwar Kerimoğlu öz atasynyň şuňky Halifa Çaptwarlaryň bätleşige gatnaşmagyny haýyş edýär. Ine mehriban ýyldaşlar, şeýle ajaýyp görnüşleri synlamak elbetde hemmämiz üçin hem büýüsençli bolsa gerek. Sebäbi gahrman arkadağymyz ata atlanyp çapy ýodasyna çykyp at çapmagyň, at bilen hemdem bolmagyň, at bilen hem söhbet gurmagyň ustady. Ine bugun günde gahrman arkadağymyz häzir agtygy Kerimoğlunyň seýislen bedew bilen ine şeýle pursatlary synlanýanda ata baba gelýän Halifa şägirtlik ýoly biýikler ýadyma düşýär. Ine aşynatlyk babatda, Halifa şägirtlik babatda gahrman arkadağymyzyň aňyrsyna atlara bolan söýgü, atlara bolan büýüsen çatyr. Ine öz agtyň bilen at çapylýan ajaýyp çapy ýodasyny gezmetmeň, akalteke atlaryna söýgü bildirmeň özüniň ajaýyp manysy bar, mazmuny bar. Berekella Halifa şägirt. Ine Halifa şägirt şeýle de bolar. Ine de gahrman arkadağymyz öz agtyny büýüsenip, onuň seýislen mirasyna atlanyp, şapy ýodasynyň mirasy öňatdyryp barýar. Ine de diýleşiňiz ýaly mehriban ýyldaşlar, mirasy görýärsiňiz, gaýdysyz hemde düşümlüğünün nesli. Häzirki sine diýen mirasyňyz ugur boýunça ýere degişli. Ine de mehriban ýyldaşlar, gahrman arkadağymyz agtygy Kerimoğlunyň seýislen mirasy bilen ünteriň mehriban ýyldaşlar, ine de atlary ýola düşdiler. Ýaşly ýaly ýatyrdy ine ünteriň mehriban ýyldaşlar, atlaryň eýlän gorlary ine häzir bolsa mehriban ýyldaşlar görüşüňiz ýaly ýarsy günü kyrgy çekýär. Elbette ende kaçara komoramay var. Çok jerimine atların korunları büyütmemekle mümkün. Hazır iyleşim diyen yarın karışık ya. Yani miradın aya kurşuna teredim. Miradın aya kurşu görünetini ütmetti. Yine indi varsa
kahraman arkadaşımızın yediyen hareketlerini duyduruşlarını düşünüp inen öňokdurliýa onun toýluğundan çykýan ot şapy ýolady tartyryp gelýär, gotarpyn Allah derdim dokma daraklarının ýa-da ine de kahraman arkadaşımız kellahanyň birinji bolup geçmekde başarýar. Gözüň aýdym kahraman arkadaşymyz, gözüň aýdym ilim günüm, hormatly mehmanlar, aşnaatlar ine bugun günde at çapmaň, at teýislemeň beýik ustady, şulugurda bizim mektep bolup durýan kahraman arkadaşymyz öz ustadlygy bilen beýleki halifa çapyklarlary pervermän pellahana birinji bolup geçmekde başardy. Berekella kahraman arkadaşymız, berekella miras, berekella tuğuleme, mehriban illeşler. Ine de eminlerin çıkaran kutornuklu neticeler bilen tanış bolalım. Ine şu yerde de diýden dartly fırsatlaryň bolanlygyny eminlerin çıkaran neticelerim tasdiqlaya. Pellahana birinji bolup gelen miras keskitlenen aralygy 1 minut 25 sekundda geçti. Ine alayık 1 minut 25 sekundda şeýle aralyk üçin diýdim oňatdygyny belledek hassa yerlikli bolardy. Ine mehriban illeşler tiňleşiňiz ýaly. Kahraman arkadaşymyzyň evler çaptuwar agtygy Kerim uly berdi Muhammedow. Öz deýislen atyny da büýsenýär, kahraman atasyny da büýsenýär. Türkmenli ýere ýerden tur ataňmyr, ataňdan soň atyňy diýipdirler. Diňe ýeňişler de yaran bolsun. Kahraman arkadaşımız, canımız sağ, başımız belent bolsun. Mehriban illeşler, Türkmen halkyna tähetligini bilmedemek, 37'ni bilmedinmi diýenen bir nakyl bardyr. 37'lik Türkmenni umut görýän taňlaryň biri. Ine bugunky toý gününde de kahraman arkadaşymız şol 7'lik belgidäki belgilenen ata mirasy atlanyp yeňiş kazanmagda başardy. Özüniň ajaýyp kesbilen bayrak goşurlayan meýdan çanyp bedeýän miras. Ine mirasyň sagyrtyna da gözüm ýagyny barýan inçeden inçe dokulan äle moşor wölli. Hoş wölli ajaýyp türkmen hal ýapylýar. Fiýla terpaýyň gutly bolsun miras. Fiýla terpaýyň gutly bolsun. Kahraman arkadaşımız, koy hemişe şeýle ýeňişler, şeýle diýle terpaýlar dowamly bolsun, dowamly bolsun. Yer gelen aýsak akalteki bedewleri ýurdumyzda amal aşyrylýan milli we halkara ähmiýetli çägelerin baş bedewini urlýar. Hormatly prezidentimiň ýapyk binalarda wese wurşdyň otu boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň başlanmagyna 500 günüň galmagy münasibetli atly ýürüýüşi guramak başlangyjy giň ulawy boldy. Tutuş ýurdumyzda gurşap alan we paýatymyzdaky Olimpiýa şäherçiginiň baş meýdançygyna Aziýada 2017-niň açylan gününe tamamlanan atly ýürüýüşi 2016-njy ýylyň may aýyna badyrgy berildi. Bu atly ýürüýüş öz ygtyýarly döwletimiziň ýyl ýazgysyna, hormatly prezidentimiziň paýgasly ýol başçylygyna, fazlaşykly ösüş ýoluny üçin mehriban watanymyzyň sinenamasyna şanly sene hökmüne ýazyldy. We bekişde bedewlerimiziň şöhratyny hasam belende götürdi. Hormatly prezidentimiz bu atly ýürüýüşiň baý medeniýetimiziň, taryhy medeni mirasymyzyň, däpde surlarymyzyň, häzirki döwürde gazanýan üstünliklerimiziň, ýetýän belen sepkitlerimiziň ajaýyp beýany uwuruljakdygyny berk anam bildirdi. Ýapyk binalarda wese wurşdyň otuwança 5-nji Aziýa oýunlarynyň açylyş tabaryny Aziýadanyň alawy ajaýyp ahalteke bedewiniň şarpaýa galmagy bilen ýakyldy. Munyň özi ýurdumyzyň durmuşyny möhüm ähmiýeti bolan şanly wakalarda bedewleriň möhüm orun eýleýänliginiň nowatdaky suwtnamasyny uruldy. Ahalteke bedewiniň köp urly Olimpiýa stadionunyň şilde Aziýa oýunlarynyň baş nişany hökmüni ikrar edilmegi ýurdumyzda milli liderimiziň ýol başçylygyna ahalteke bedewlerine goýulýan hormat sarpanyň ören belentdiginiň nowatdaky suwtnamasyny uruldy. Hormatly prezidentimiziň teklibi bilen ýapyk binalarda wese wurşdyň otuwança 5-nji Aziýa oýunlarynyň beýnamasyna sportyň konkur görnüşem girdildi. Bu beýatlaşygam ýarşy gatnaşylarda uly täsir galdyrdy. ...2017-nji ýylyň 15-nji noýabrynda hormatly prezidentimiz açylyk sport toplumyna gelip uzakda bolmadyk ýerde gezip ýören türkmen alabaýyny üns berdi.
Türkmen alabaýynyň Wopal diýen at bilen Aziýada 2017-iniň şekil hökümine saýlanyp alınmagyny aýratyn many bar. Hormat prezidentimiz toplumyň şägine özüniň Melehan atly bedewine edilýän idi. Onuň ýagdaýy bilen tanışdy. Ýeri gelen aýtsak, nesil ugry şöhratly Peren atly adyr waty ugrulyn bedewden gaýdýan bu atyňam ýennamlyk görkezip, nesil ugruny münasip boljakdy gurrunsyz hakykatdyr. Häzirki döwürde ýurdumyzda şöhratly taryhy bolan ahaltyky bedewleriniň, Wopal alabaýlaryň abraýynyň mundan beýlegen belinde galma ugruny giň möçhürli işler alyp barýar. Türkmenleriň bu ajaýyp gymmatlyklary bolan sevgisi beýikdir. Olaryň abraýy bütün dünýäde ikrar edildi. Bu orta asırlaryň dowamyny milli gymmatlyklary döredän halkymyzyň asly ýörülgileriniň aýygly saklanýanlygyny, bu ösdürilýänligini aşkar edýär. Ata watanymyzyň beýik ösüşlerini bedew wady bilen öňalp barýan hormatly prezidentimiziň ýolbaşçylygyny ýurdumyzda gamışgulak bedewlerimize uly sylaw sarpa goýulýar. Hormatly prezidentimiz ahaltyky atçylyk toplumyna baryp, bu ýerde milli liderimiz insan gylykly bedewler bilen diýdarlaşdy. Hemde adaty endigine ýerip dörejülük bilen meşgul boldy. Mehriban prezidentimiz öz dörejülügini dünýäde uly şöhrata eýe bolan, o türkmen halkynyň gaýtylynmajak gymmatly döretme ukybyny äşkar eden ahaltyky bedewlerine aýratyn ähmiýet berýär. 2018-nji ýyla geçirilen bedew bayramçylygynyň dawarlarym ýatdy gazy wakalary baý boldy. Gahrman arkadamyzyň gatnaşmagyny ahaltyky atçylyk toplumyny dawarlar geçirildi. Şol dawarlaryň çäklerini halipa çapyklaryň at çapyşyklary, ahaltyky atlarynyň halkara gözellik bäýatçylygynyň, hemde dörejülük ugruny değişlik hünärleriň wekilleriniň arasynda geçirilen ýarşlaryň ýeňjilerini we bayrak eýlerini sylamak dawarasy boldy. Gahrman arkadamy ak renkli ak ýol bedewine atlandy. Hemde eline alabaýyň güjüni alyp onu ýokary galdyrmak bilen şowkunly el çarpyşmalar arasynda köpçüligi görkezdi. Ahaltyky bedewlerini aýratyn sarpa goýýan, hemde milli atçylyk pudugyny täze beletlikleri tarap galdyrýan hormatly prezidentimiz ajaýyp atdy çapy meýdançyna tarap ýöneldi. Türkmen bedewiniň milli bayramynyň hormatyny halkara ahaltyky atçylyk sport toplumyny esasy wakalary ýagylandy. Daşary ýurt habarçylarynyň arasynda dawara gatnaşylaryň hataryny bütün Russiýa döwlet tele we radio getleşikler kampaniýasynyň Merkezi Aziýa Sewit bölüminiň ýolbaşçysy Robert Fransow bilen hormatly prezidentimiň arasynda gurrundyşlyk boldy. Mehriban prezidentimiz habarçy bilen bolan gurrundyşlykdy Russiýanyň telewizionyasy boýunça görkezdilen ýapyk binalarda wesiwurstyň otu boýunça 5-nji Aziýa oýunlaryndan taýýarlanan ýatdy galy habarlar berildi. Elbetde, bu wakalaram Türkmen bedewiniň bayramçylygynyň dawarlaryny dünýä aýan etdi.
Aýratynam ahalteki bedewleriniň atçylyk sporty, sirk synaty boýunça dünýä ýurtlaryna guralýan bäteşiklere gatnaşmagy, şeýle-de türkmen bedewleriniň uly üstünlükleri eýe bolmagy, arkadan prezidentimiziň edýän tagalatynyň aýdyň miwesdir. Mälim bolşaly Türkmenistanyň prezidentiniň ahalteki atçylyk toplumyna değişli Akan atly bedewin çarpaýa galyp 10 metr aralygy görkezden netijesi Guinness'in rekordlar kitabyna girdildi. Akan 10 metr aralygy 4,19 sekund wagt sarp edip, şondan uzunlygy iň oňat netijäni 2 hisse gowlandyrdy. We bu öz bolşly görnüş boýunça dünýäniň rekordyny täzeledi. Munyň özü türkmen bedewleriniň gözürlük hemde atçapçy wagtda da ýa-da atçylyk sportynyň durly görnüşleri boýunça ýokary netijelere eýe bolma ukyplygynyň nowatdaky suwutnamasyr. Bu orta tarihten belli bolşaly. Arasy gany türkmen bedewleriniň inni 5000 ýylyň dowamyny nysgylyk at hökümindäki derejesini saklap gelýändigini has aýdynlygyny näşer edýär. Atym bar, ganatym bar diýen türkmen halkynyň ulusarlyk şowkuny bilen belleýän türkmen bedewiniň milli bayramy däp bolşaly bu gedegem ul ruh biletdigi, bagtyarlygy beslendi. 2019-njy ýyla geçirilen türkmen bedewiniň bayramçylygy taryhy wakalaryň türkmen halkynyň ýadyna müdümlik galdy. Ahalteki atçylyk toplumyna geçirilen dawarlarda hormatly prezidentimiz asly däwe erip, dostlyň nişan hökümini, Rawana atly atyň boýunyny, käbesi Oğulabat ejäniň ören alajasyny nakdy. Soňra milli liderimiz bedewi ýerläp atly gezim etdi. Bedew usta çapsuwary destine doýup, onuň görkezmelerini ýerip, ýorgala urady. Milli liderimiz bedew çapy ýodasyny çykaryp, bu ýere ýygynylan el çarpışmalary astyna gezim etdi. Soňra döwlet başlanymyz ajaýyp bedewde çapyp, tomoçaçylaryň öňünden geçdi. Gahrman arkadamyzyň ahalteki bedewine atlanan her bir pursatlar bolsa, türkmen halkynyň ýadyna müdümlik galdy. Bu ajaýyp pursatlaryň her biri bolsa, taryhyň gatyna altyn harplar bilen ýazyldy. Gahrman arkadamyzyň tagalary bilen dördülen galkynç atysynak oýunlar toporunyň gazanan netijelerem türkmen bedewleriniň şan şöhratyny arşa çykaryp, taryhy wakalary baýlygy bilen tapawutlanýar. Gahrman arkadamyzyň tagalary bilen dördülen galkynç milli atysynak oýunlar toporunyň ýol başçylygyna Pygy Bayram Durduýew bellenýär. Dördülen günden bäri geçen döwürde topor hasam kämilleşdi. Onuň maddi üçünçülük binýady berkidildi. Halkara bäteşikleriniň ýeňjetdiýen belent ady göterýän bu toporuň gazanan üstünlüklerini belläp, hormatly prezidentimiz toporuň agdalarynyň usatlygy, olaryň ul üstünlükleri berqarar döwletimizde atçylyk buğdagynyň ösdirilmegine möhüm ähmiýeti eýe bolup, ýaşlarda sporda, beden terbiýe söýgü döredýär. Halkymyzyň atçylyk ýolgularynyn münasip dowam etdirmegine ýardam berýär. Soňky ýyllarda galkynç milli atysynak oýunlar topory ul üstünlükleri gazandy. Olar dünýäniň durly ýurtlaryna geçirilýän halkara bäteşiklerine ýeňiji bolup, türkmen tuğuny belentde parlatdylar. Toporuň dünýäniň 5 kedek çempion bolmagy, olaryň öz öňlerine goýulan wezipeleriň üstünlükli ýerine ýetirmegine ören ihlasly çemeleşýänliklerini anladýar. 2013-njy ýylyň oktýabrynda Russiýa Federasiýasynyň Moskwa şäherine geçirilen bütün dünýä sirk synatynyň festiwalyna gazanan ilkinji ul ýeňişinden başlap, galkynç topory daşary ýurt tomoçaçylaryny haýran galdyrmagyny dowam edýär. Şol ilkinji ýeňiş gazanan festiwaly türkmen artistlerine baş bayragy, altyn idol kubogyny gowşurmak bilen bäteşiň äkli görnüşleri boýunça diýenýäli baş bayraklar gowşuruldy. 2014-njy ýylyň oktýabrynda Italiýanyň Latina şäherine geçirilen 16-njy halkara sirk festiwali türkmen atlaryna nowatdaky ajaýyp ýeňişi getirdi. Şonu biziň atçylarymyza bäteşiň baş bayragy, altın kubok, şeride beýleki bayraklar bu Italiýanyň ahaltek atçylyk assosiasiýasynyň diplomy gowşuruldy. 2015-njy ýylda bolsa, Xitaýyň Guangdong welaýatynyň Çujukha şäherinde geçirilen sirk synatynyň halkara festiwalyna galkynç milli atysynak oýunlar toporunyň atlary dünýäniň 22 ýurdundan meşhur sirk toporlarynyň 32-siniň arasynda iň gowy topor diýilip ikrar edildi. Bu baş bayragy altyn kuboga munasip boldy.
Şeýle ýokary baha atlylary hasym ruhlandyrdy. Olar öz ustalygyny barha okkunlyk bilen kämilleşdirip başladylar. 2016-njy ýylyň sentýabrynda Garagada Respublikasynyň Çolpanata şäherine geçirilen çarwadarlaryň bütün dünýä oýunlaryny türkmen atlylary ýeňji bolup, ýarşyň baş bayragyny eýlediler. Ýene de Türkmenistanyň döwlet baýragy alasmany göterildi we ähli türkmenistanylar galkynyş topary bilen üstünlüğün şartlaryny paýlaşdylar. Türkmen çapyklarynyň bu üstünlükli çykyşlary milli liderimiziň başlangyjy bilen ýurdumyzyň sirk sunugatyny dünýä derejesine çykarmak boýunça alınıp barlayan toplum bilen işleriň netijeliginiň nowatdaky ajaýyp suwutnamasyny, daşary ýurtlarda ahal-teke tohum atlaryny hem de türkmen jüýütleriniň ustalygyny wagt etmekde ýene de bir möhüm ädimi urildi. 2018-nji ýylyň may aýynda Russiýa Federasiýasynyň Sankt-Peterburg şäherine geçirilen Fontankadaky sirk sunugatynyň 1-nji halkara sirk sunugaty festiwalyna da türkmen atly ýigitleri Altın Gaetano diýen baş bayraga münasip boldular. Şol festiwaly Belgiýadan, Germaniýadan, Hytaýdan, Koreýadan, Portugaliýadan, Italiýadan, Norwegiýadan, Russiýadan, Türkmenistanyň, Gazagystanyň, Keniýadan, Ukrainadan we beýleki döwletlerden sirk artistleri ýygnandy. Türkmenistanyň prezidentiniň ahal-tek atçylyk toplumynyň galkynyş milli at üstünäki oýunlary toparyny hem de Türkmenistanyň döwlet sirkiniň türkmen jüýütleri toparynyň agalaryndan ibarat birleşen toparyň bu üstünlügi dünýäniň esasy arenalaryny garaşdyrdy. Beýtarap döwletimizde münasip wekilçiligi diýen watanyşlarymyza halkymyzyň bu ýysanjyny nowatda gede gartdyrdy. Watana dolanyp gelen galkynyş milli at üstünäki oýunlar toparynyň agalaryny bolsa halkymyz bu ýysanj bilen garşy aldy. ýylda Bahreyn paşalygyny halkara we bütün dünýä festiwallarynyň ençemegedek ýeňjisi, galkynyş toparynyň durly öwüşgünli çykyşlary ýaýlandy. Türkmen atlylary ajaýyp çykyşlar bilen nowatda gedek tomaşaçylar haýran galdylar. Olar şowkunly el çarpışmalary bilen garşylandy. Owadonlukda deň taý bolmadyk bekişde ahal-tek atlarymyzyň ýynnamlygy, çeýeligi tutuş arab dünýäsini haýrana goýdy. Ýyly sazlyşyk bilen maneje çykan bekişde ahal-teke bedewlerimiz olara atlanan milli libasy oglanlar gyýlaryň ezberlik bilen ýerine ýetiren hereketleri ýatdan çykmajak waka urildi. Munyň öňünde bütün dünýäde türkmen bedewlerini hem de at şapmaň milli mektebine ägürdül gazyklanmanyň aýdyn suwutnamasydyr. At üstünäki milli oýunlar mektebi döwlet başlanmadan ýurdumyzyň atçylyk buğdawynyň ösürilmegini hemişe gollap bermek netijesinde täze ösüşe ýa boldy. Toparyň agdalary hormatly prezidentimize döredilýän mümkinçilikler üçin Twitterden hoşalyk söýlerini aýdyp, mundan beýlegem ahal-teke bedewleriniň dünýä ýüzündäki şöhratyny hasam belinde galdyrmak uğruna ähli tagalalaryny gaýgyrmajakdyklaryny inandyrýarlar. 2019-njy ýylyň dekabrynda gahrman arkadamyz halkara ahal-tek atçylyk sport toplumyna bolup, galkynyş milli at üstünäki oýunlar toparynyň agdalary bilen duşdy. Döwlet başlarymyz toparyň agdalary bilen duşup, olaryň alyp barýan işleri bilen tanışdy. Ahal-teke bedewlerini seýislemek we ösdürip ýetişdirmek hem de atçylyk sportunyň durly görnüşlerini işleňleşdirmek meselleri bugun kämil ýagdaýda ösürilýär. Bu bolsa ahal-teke bedewleriniň gaýtalanmajak gözelliginiň berqarar bolmagy bilen bir hatardy. Milli atçylyk sportunyň ösürilmegine möhüm ähmiýeti ýetir. Bu işde hormatly prezidentimiziň ýetgideri tagalat netijesinde türkmen bedewleriniň dünýä ýüzündäki şöhraty belinde galýar. Şunun bilen maglykda bekişde bedewleriň şöhratyny artdyrmagy türkmen atçylarynyň halkara ýarşlaryna üstünlükli çykyşlara ýardam edýändigini bellemeli. Milli liderimiziň belleşi ýaly ýurdumyzda atçylyk sportuny ösdürmäge döwlet tarapyndan ul üns berilýär. Bu ulgamda bekişde bedewleriň dünýädäki şan şöhratyny belinde götürmek, baştany artdyrmak, milli atçylyk sportuny wagt etmek boýunça giň ýerimli işler geçirilýär. Hormatly prezidentimiz gözelligi, owadynlygy, ýynnamlygy bilen dünýäni haýrana goýan türkmen bedewleriniň şanyny toý dawarlarynyň uludan tutulýanyny aýdyp, atçylyk sunugatyny ösdürmek uğruna mundan beýlegem uly işleriň durmuşa geçiriljakdygyny belledi. Toparyň agdalary hormatly prezidentimize hoşalyk söýlerini aýtdylar. Ýaşazyk çapyklary bolsa, berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüni wasp edýän goşgulary kodlar. Döwlet başlanymyzy ahal-teke bedewlerimizi türkmen halkynyň baý medeni mirasynyň aýrylmaz bölegi bolan milli at üstünäki oýunlary dünýä ýaýmagy goşýan goşundyny bellemek bilen
Galkınış toporunyň çapyktuwarlaryna öz ustatlygyny kämilleşdirmekde täze üstünlükler ardyp etdi. Hemde toporuň agdalaryny yetip gelýän täze bilen gutlap, olara bayramçylyk sowgatlaryny uçurdy. Hormat prezidenti bilen şeýlede galkınış toporuny dören ýaş maşgalanyň durmuşy bilen gyzyklandy. Olaryň tutan toýy toporuň durmuşyna ýatdan çykmajak waka boldy. Bu maşgalanyň iki perdendiniň dünýä ilindigi habar berildi. Milli liderimiz olaryň her biriniň adyny tutup, täze sowgatlaryny uçurdy. Soňra hormatly prezidenti bilen galkınış toporuny gadanyň uly üstünlükler üçin Amerikaň Birleşen Ştatlarynyň $50,000 meçhurynäki pul bayragyny goşurdy. Galkınış milli at üstündäki oýunlar toporunyň ýolbaşçy Pygy Bayram Durduýew bedewleriň sanyny köpeltmek, bu ýerde değişli seyisçilik we iýdek işlerini ýokary derejede alyp barmak uğruna dördülýän mümkinçilikler üçin hormatly prezident de toporuň agdalarynyň adyny hoşallyk bildirdi. Milli liderimiziň rowajatly aýdymly diskini sowgat goşurmagy çapyktuwarlar üçin ajaýyp sowgat boldy. Ma'lum bolýarly döwlet başlarymyzyň rowaj diýip atlandyran bedewi 2019-njy ýylyň başynda doğuldy. Bu ajaýyp bedewiň taýşanak wagty oňa nurany aýdym başlapdy. Hoşlap gelen yıllarım salamı rovaç, günleri hoşlap gelen yollarım kemalı rovaç. Ederlen tağvin tovavi, geçmişin erte dovami, kişneyşin karşın ovazi, kalbinin kemalı rovaç. Sehrüsen yıllardayn, yanaşılan güllerdayn, coşurun kömüllerdayn, sen alhan deryasi rovaç. Sehrüsen yıllardayn, yanaşılan güllerdayn, coşurun kömüllerdayn. Hormatly prezidentiň tarapyndan esaslandyrylan we türkmen halkynyň atşynaslyk däpleriniň ösdirilmegine, bekişli bedewleriň dünýä ýüzündäki şöhratynyň belinde galmagyny gönükdirilen ahaltike bedewleriň halkara gözellik bäsleşigi, arasy ganly ahaltike bedewleriň ösdirip ýetirmek usullarynyň hasam kämilleşdirilmegi şertlendirýär. Bir näçe tapbardan ibarat bäsleşige saýlama ahaltike bedewleri gatnaşdyrylyp, onuň ýeňijileri döwlet tarapyndan sylalanýar. Munyň öz ýurdumyzda asyrlar aşyp gelýän gadymy atşynaslyk däpleriniň döwrewap derejede ösdirilýänliginiň aýdym suwutnamasydyr. Türkmen bedewiniň bayramçylygyna başlanan şäherleriň hataryna halkara sergi ýarmarkasy, şeýlede türkmen bedewi we dünýäniň seyisçilik synodatly halkara ilmi maslahaty her ýyly ýygyrly geçirilýär. Bu şäherlere daşary ýurtly hünärmenleri uly toparlar gatnaşdylar. Sergi we ilmi maslahat atçylyk assosiasiýalarynyň, ýeri tohumçylyk zawodlarynyň we aýlawlaryň, veterinar merkezleriň, yol başlaryny, hünärmenlerini, önüm öňerjileri, at esbaplaryny we olaryň iýmitlerini taýýarlaýjylary, atçylyk ulgamynyň durly görnüşleri boýunça ýürütülüşdirilen işgörlük düzümlerini, şerde ilmi barlygy merkezlerini we ordaş ýokary okuw mekdeplerini hünärmenlerini, alimlerini bir ýere jemledi. Bu şäherler Türkmenistanyň atçylyk budawynyň käderki ýagdaýy, onuň eksport we maýa goýum mümkinçilikleri, özara peýdaly hyzmatdaşlygyň uğurlary bardy, anyk göz ýetirmäge mümkinçilik berdi. Hormatly prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň Xitay Halk Respublikasyna sapary münasibetli Halkara Ahaltik Atçylyk Assosiasiýasynyň göçmen mejlisi geçirildi. Şol ýylyň aprel aýynda Pekinne ahalteke bedewi parahatçylygyň wekili şygarasyna davranyň geçenligini, davra ýüzlerçe adam şol sanyna bu ýurduň işgör we jemgyçilik toparlarynyň wekilleri, dürli döwletleriň diplomatlary, medenet işgärleri gatnaşdylar. Olaryň hataryna dünýä kinosynyň ýyldy aktyor hemde rejissor Jackie Chan'yň hormatly mehman hökümine gatnaşanlygyny ýatlap geçmeli. Pekinin Halkara Ahaltik Atçylyk Assosiasiýasynyň göçme forumunyň geçirilýän ýerine öwrülmegi tötenlenler. Milli liderimiz atşynaslyk ösdürmekde ýagyrdyl ähmiýetiniň bardygyny nazara almak bilen Halkara Ahaltik Atçylyk Assosiasiýasyny şuwunky mejlisini taryhy mejlisi diýip atlandyrdy. Milli liderimiziň taýlasy esasynda milli atçylyk budawyny halkara hyzmatdaşlygynyň işçiň ösdirilýänligini bellemeli.
Hormatly prezidentimiz 2012-nji ýylyň oktyabr aýynda Fransa Respublikasyna bolan saparynyň dowamyny bu ýerde dünýäniň meşhur Arc de Triomphe adly çapyşyklaryna hormatly mehman hökmüne çagyrly. Bu çapyşyklaryna türkmen çapytwalary matnaşdy. Ülkerin ine de bedewler ýola düşdiler. Ine Sinlan, Tomurjedin mehman illeşler. Ine bu yere gelen toýçy märekanyň şatlyk şowkuny alasmana göterilýär. Bu bolsa biziň asnatlarymyza da uly hormat goýulýan onuň aýdyň misallar. Ine bir toplumrak ýagdaýda dünýäli bedewler ýarşy dowam etdirýärler. Ine Sinlan, Tomurjedin ine häzir şeýle gyzykly çapyşyga sinetmeň özüm uly lezzet. Şoň şeýlen biz şu ýere gelmegimizde uly mümkinçilikleri döredenlik üçin mehriban arkadagymyza hormatly prezidentimize ýene bir ýola tüýsürekden alkyşlaýar aýdýar. Ine Sinlan, Tomurjedin mehriban illeşler öz illeşimiziň bu ýarşda üstünlük kazanmagyny tüýsürekden arzu edýär. Altıncı çapyşyk tamamlanan soň, hormatly prezidentimiz Fransada iş saparyna bolýan Türkmenistanyň hünärmen atçylaryň wekileti bilen duşdy. Atçylyk babatda iň gowdaşary ýurt tejribesiniň, hususan fransuz tejribesiniň öwrenmegini aýratyn ünsürmek bilen hormatly prezidentimiz häzirki zaman usullaryny peýdalanmak bilen ýurdumyzda aýlaw tejribeleriniň we atçylyk sportynyň dürli görnüşlerini has işiň ösürmek, onu halkara ulgamyna goşmak möhümdigini bellädi. Hormatly prezidentimiz 2013-nji ýylyň dekabr aýynda Birleşen Arap Emirliklerine bolan saparynyň şäklerini bu ýerde meşhur atçylyk toplumyna değişli deshalardan ibaret bolan meýdan aýlawyna bar gördü. Meýdan aýlawy dünýäde iň ul aýlaw hasaplanýar. Ol kinoteatr, adybar mehmanhana, at çapyşyklaryň taryhynyň muzeyi we ýagtanyň üstünden at çapyşyklaryna tomuş etmek üçin ýüri togurlan ýagty durulgasy bilen bir hatarda meýdan City toplumynyň bir bölegi bolup durýar. Aýlaw gözlerini geçirip Türkmenistanyň prezidenti onuň enjamlaşdyryşy, atlaryň saklanyş şertleri, ýaşlar guramagy we geçirmeň dürli ýagdaýlar bilen gyzyklandy. Arap hünärmenleri bilen geçirilen söhbetleşiň maşynyna Benet mertebeli mehman, dünýä täsini gudraty, ahalteke bedewlerini başlayan türkmen halkynyň gadymy atçylyk diýipleri bardy görünmerdi. Şunu bilen malykda türkmen lideri atçylyk sportyny ösdürmek babatda iki döwletiň görülgeleriniň gabat gelýänini ünsüjemläp, bu ordu Birleşen Arap Emirlikleri bilen hyzmatdaşlygyň ören wajypdygyny bellädi. Hormatly prezidentimiz 2018-nji ýylyň mart aýynda Kuwait döwletine bolan resmi saparynyň şäklerini Kuwait döwletiniň emiriniň diwanynyň Arap atlarynyň merkezine we Dar al-Atkar al-Islamiyah muzeýine bar gördü. Ýeri atçylyk sport toplumyny bar görmek şäheriniň saparyň maksatnamasyny girdimligi tötenini näler. Asyrlaryň we müňgürlikleriň dowamyny öz şöhratyny ýitirmedik ahalteke bedewleri häzirki döwürde milletiň bakasyz ruhy baýly bolup durýar. Soňra döwlet başlanymy açyk manejde 4-nji, 5-nji asyrlarda belli bolan ajaýyp Arap atlarynyň gözelligine sinetdi. Taryhy maglumatlara görä, ahalteke we Arap atlarynyň gelip çykyşyna umumlyk bar. Soňra bu ýerde döwlet başlarymyzyň ýanyna toplumda şol günde bolan taýşanak getirildi we milli liderimizden oňa at takmak haýyş edildi. Atlar adamlaryň wepaly kömekçileri hasaplanýar. Olar ören gelşikli we sazlaşykly atlar dakylýar diýip milli liderimiz aýtdy. Hemde bedewleri adyň daşky aýratynlygyny, göze ýerip duran nyşany ýa-da häsiýetine görä dakylýanyny bellädi. Dostşan ady bu bedewiň dostsanylyk sypatlaryny aňladar we biziň halklarymyzyň arasyndaky dostluk gatnaşyklarynyň nyşany bolar diýip döwlet başlarymyz bellädi. Ýeri gelen aýtsak, milli liderimiz ahalteke bedewlerine başlap ajaýyp eserler döretdi. Hormatly prezidentimiziň bekişli bedewlerimize ören uly sevgi alada bilen garaýanlygy hemmemize mälimdir. Milli liderimiz özüniň boş wagtyny olara başlaýar. Bu ajaýyp bedewler özüniň edebi dörejiligini wasp edýär. Döwlet başlarymyzyň ahalteke bedewi biziň buýsanjymyz we şöhratymyz adly kitabym bedewleriň türkmenleriň durmuşyndaky ornuny düşünmäge mümkinçilik berýär. Bu ajaýyp eseriň dünýäniň köp dillerine terjime edilmegi netijesinde dürli ýurtlaryň okujylary tutuş adamzadyň bu bahatyny etip bolmajak miras bilen ýakynan tanışmagy mümkinçilik allar. Türkmen halkynyň baý medeni mirasyny, onuň atçylyk sunuty bilen magly bolan gadymy däpde surlaryny dikeltmek we aýaly saklamak meseleleri döwlet başlarymyzyň hemişe öňsüz merkezinde durýar. Bu orada hormatly prezidentimiziň ýol başçylygyny Türkmenistana ýaglandyrylan toplum bilen işlerem
ganatly bedewler, gadamy batly bedew, atda wöpa da bar, sapa da, atda neşirlerin sahypalaryna öz beýany tapdy. Bedewler bilen baglanşykly ähli maglumatlary, ilim açyşlary, taryhy wakalary içkin öwrenip, hormat prezidentimiz toplan maglumatlaryny çeper sözdüriň üstü bilen kagda geçirdi. Şeýlelik bilen ady rowaty urlun ahal-teke bedewleriniň dünýäsine başlanan täsirli we tutuş dünýä ähmiýetli eserler many mazmunlyk wagtda aýratyn tapawutlanýar. Paýhasy pederlerimiň dünýä beren şöhratly bedewleri özleriniň gözelligi, ýynnamlygy, mermer bedenleriniň özgörüşli renk aýratynlyklary bilen yer ýüzüniň açnaklarynyň ünsüni özüne çekýär. Arkada prezidentimiz Türkmen bedewleriniň dünýä ýüzündäki şöhratyny hasam belende galdyrmak, Türkmen milli atçylyk sportunyň ýakly görnüşlerini ösürmek boýunça geň möçörli işleriň başyny başlamak bilen bir hatardy. Türkmen bedewlerini wasp edýän juda mazmunly, hem de Türkmen atlarynyň taryhyny, onuň tebigy aýratynlyklaryny açyp görkezýän gymmatly eserler döretdi. Köp asarlaryň dowamyny halkymyz ahal-teke bedewleriniň ajaýyp käsitlerini saklamak bilen olary izgiderli kämilleşdiripdirler. Bedewlerimiziň altyn ewüşgünli renkleri, şeýligi, kämil beden guruluşy, ýeňil we okkunly turşy, şelde ahal-teke bedewleriniň mahsus kuwaty, öz işine beýik derejelere ýeten ahlakly seýislerin, däkmesýär açnaklaryň ahlakly däkmetiniň netijesi bolup durýar. Türkmen halky ähli döwürlerde, hemme eýýamlarda ata babalarymyzyň beýik maksatlary ýetmegine deňsiz taýsiz kömekçiler bolup, biziň milli buýsanjymyzy hem de tutuş adamlaryň gadanyň genji hadinetine urulan ahal-teke bedewleriniň wasfyny ýetirýän ençime ganatly jümleleri aýagly saklap biziň günlerimizde çelik getiripdir. Şu sebäplen durmuşymyzda bolup geçen oňyn özgörüşlükleň batly depini suratlandyrmak üçin biz köplenç halatda adata urulyp giden bedew wady bilen diýen sözleri gaýtalýar. Şu sözler hakykatdanam berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüni, halkyň ruhuny hem de döwletimiziň, jemgyýetimiziň, ykdysadiyetimiziň ösüşiniň ýokary deplerini dürs we has aýdyn şöklendirýär. Paýtatymyzyň durly künjeklerini, halkymyzyň milli buýsanjyna we dünýä beren gymmatlygyna urulan bedewleriň hormatyny ajaýyp binalar guruldy. Munyň özi arkada prezidentimizin taýlanmaty bilen ýurdumyzda we paýtatymyzda bina edilýän heýkelleriň we beýleki deskalaryň ähmiýetiniň hem de derejesiniň ören ýokardygynyň aýdyn suwtnamasydyr. Ýurdumyzda halkymyzyň döreden milli gymmatlyklaryny ösürmek bilen bir hatarda daşky urşa goramak, tebigaty aýagly çemilişmek, onuň gözelligini we baýlygyny geljek nesiller üçin saklamak, şelde sehra ýollaryny uzak aralyk boýunça geçirilýän atşapşyklar üçin peýdalanmak häzirki döwrüň möhüm meselesine urly. Ýakynda hormatly prezidentimiz Garawum sehrasynyň gözel künjeklerini birine boldy. Bahar pasynyň ajaýyp günlerini, howanyň amatly pursatlaryny ösümliklerini gulaçýan mahalyna sehrada öz bolşy ajaýyp görnüş emele geldi. Onuň giňişliklerini özüne çekiji täsirlik duýulýar. Hormatly prezidentimiz Türkmen bedewiniň milli bayramynyň bellendiýän günlerini her ýyly guralmagy däbi urulan marafon ýarışlaryny sehranyň şu günjüne geçirilmeginiň maksadyna aýyp boljakdygyny bellädi. Döwlet başlarymyz bu uruw boýunça bedewleriň arasynda uzak aralygy at şapşygynyň geçirilmeginiň bedewleriň şöhratyny galdyrmak bilen morşýaly. Garawumyň ekologiýa ýagdaýynyň wagt edilmegine de ähmiýetli boljakdygyny bellädi. Arkada prezidentimiziň sargytlarynyň ruhlanan ýurdumyzyň açnaklary ahal welatynyň Akbode etrawynyň çägindäki sehrada uzak aralygy atly ýürüş bätesi guruldy. Mälim morşýaly milli liderimiziň ýakynyň alyp etmegi netijesinde Türkmenistana atçylyk sportunyň durly görnüşlerini ösürmäge ul ünsürliýär. Sportuň şol görnüşleriniň birem uzak aralygy atly ýürüş bätesidir. Türkmen bedewiniň bayramyna gawatlandyp, şu uzak aralygy atly ýürüş bätesigi ganatly bedewleriň muştoklarynyň ören köp sanysyny jemledi. Uzak aralygy geçirilen çapşyga diýarymyzyň durly künjeklerine seýislenýän bedewler gatnaşdylar. Türkmen bedewiniň milli bayramyna başlanan bayramçylyk dawarlary Türkmenawa şäheriniň günorta bölегine urulan Lewap atçylyk sport toplumyna dowam etdi. Bayramçylyk münasibetli at şapşyklar geçirildi. Ýurdumyzyň ähli sewitleriniň wekilleriniň atlaşmagyny ýetkinjek çapşywalardan barat 3 ýaşar bedewleriň arasynda geçirilen at şapşygyny Türkmenistanyň prezidentiniň ahal-teke atçylyk toplumyndan bolan Daşgala atly bedew birinji bolup geldi. Soňra geçirilen at şapşyklarynyň altysynyň her ýerine welaýatlary hem de Aşgabat şäheriniň çapşywalary gatnaşdylar. At şapşygy atlar synadan geçirmek hem de olaryň ýynnamlygyny ösürmek usuly hökümine ulanyp gelýän Türkmenlerde şu öleňli atçylyk sportdur. Aýratynam tejribeli halipalaryň bätişine tomuş etmek gyrykly.
Çünki olaryň tejribesi, parasatlygy, çapyktuwalaryň yeňişe mümkinçiligini deňleşdirýär. Bu ýerde gurnalan jemleýiji at çapşygyna ýurdumyzyň ähli welaýatlarinden gelen uly ýaşly bu halipa çapyktuwalar gatnaşdylar. Ýurdumyzyň halipa çapyktuwalarynyň arasyna geçirilen ýaşda Daşowut welaýat atçylyk sport toplumyndan Täşmurad Dowulbaýew Perhad adly bedewde ýeňiş kazandy. Hormatly prezidentimiň buyruguna laýyklykda Türkmen bedewiniň milli bayramyna başlanyp geçirilen uly ýaşly çapyktuwalaryň arasyna ýarşyň ýeňişine gymmatly bayrak, avtomobil goşuruldy. Şerde bayramçylyk münasibetli geçirilen at çapşyklarynyň ýeňjilerine bayraklar dawaraly ýagdaýda goşuruldy. Bedew bayramçylyk münasibetli dawarlar gahrman arkadamyzyň saýasynda türkmen toýlarynyň şowkuny hasan belende götürdi. Şeýlelikde paýtagtymyzda ştab kwartirasy ýerleşýän Halkara Ahlatdyk Atçylyk Assosiasiýasynyň döredilmeginiň 10 ýyllyk toýunyň bellenýän ýylyna ýaýrlandyrylan giň möçberli şäherler halkymyzyň gadymy atşynaslyk däplerini agrarlygyny äşkär edýär. Bu işlerin milli liderimiň ýol başçylygyny işin ösürilýändigini belläňdi. Arkadan prezidentimiň atçylyk podugynyň maddi enjamlaryň binýadynyň berkidilme uğruna ýergiderli alady edýändigini alamatlandyrýar. Ahlatdyk bedewleriň taryhy watanyny şuňýaly dünýä ähmiýetli giň möçberli wakalaryň bolmagy, ahlatdyk bedewleriň awraýynyň hasan belende galmagyny, milli atşynaslyk däpleriniň dünýä ýüzüne giňden wagt edilmegini şertlendirýär. Türkmenistan beýtaraplyk mekan ýylyny, arkada prezidentimiň paýgasy ýol başçylygyny belen sepitler nazarlayan ýurdumyz bedew wady bilen öňe barýar. Şeýlelikde täze üstünlikleriň belentliklerine tarap önemli gadam urýan ýurdumyzyň her bir güni ul rowançlyklary, täze ýeňişleri beslenýär. Ähli uğurlar boýunça ýokary görkezler eýleýän garaşsyz beýtarap ýurdumyzyň dünýä ýüzündäki awraý belende galýar. Depkinli ötüşleriň gerim barha artýar. Ýurdumyzda amala aşyrylýan döwlet siýasaty halkymyzyň işiretde durmuşyny gönükdirýär. Bedew wady bilen diňe öňe, jan watanym Türkmenistan.